قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Ayt, eger ahiret öýü siziň üçin has bolsa, başgalara ýok bolup, pes ölümi arzu ediň. Eger diýen kefiňizde dogurçy bolsaňyz. وَلَن يَتَمَنَّوْهُ أَبَدًا بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالظَّالِمِينَ. Ve hergiz arzu edip bilmezler, özlerinin eden mäsiýetleri sebepli. Ve Allah tebarek ve taala zalimleri bilgücüdür. وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ 1000 سَنَةٍ وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ أَن يُعَمَّرَ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ. Ve tahqiq sen şolarny tamamy adamlardan herisrak bilersiň zindigi etmäge. O müşriklerden beter heris şolarny bilersiň. Şolaryň bir arzu eder 1000 ýyl ömür sürmegini. Şolaryň kän ömür sürmegi şolarny azapdan daşetýän däldir. Ve Allah tebarek ve taala siziň tamamen etýän işleriňizi bilýändir we görýändir. قُلْ مَنْ كَانَ عَدُوًّا لِجِبْرِيلَ فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَى قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ وَهُدًى وَبُشْرَى لِلْمُؤْمِنِينَ. Ayt, her kim Hazreti Cebrail'e düşman bolsa, pes tahqiq Cebrail Qur'any senin qalbyňa nazil etdi. Hudaňyň emri bilen Qur'anda özünden olarky kitaplara muwafiq bolan halynda. Ve hak ýoly hidayet etýän bolup, we mu'minlere cennet bilen buşlayan bol. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. Her kim Hudaga düşman bolsa, we Hudaňyň feriştelerine düşman bolsa, we Hudaňyň Rasulyna düşman bolsa, we Cebrailga we Mikailga düşman bolsa, pes Allah tebarek ve taala kafirleriň düşmanydyr. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ. Ve tahqiq biz sana wazih we aşkar alamatlaryny we ayetlerini nazil etdik. Şu ayetlara hiç ehadi kafir bolmaz meger fasıklar. أَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. O her wagtike Hudaga ahd we peýman berseler, şonda şolardan bir neçeleri ahdlerini pozup wafa etmeýärler. Belki şolaryň ekser iman getirmeýärler. وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ نَبَذَ فَرِيقٌ مِّنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ كِتَابَ اللَّهِ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ كَأَنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Wagtike şolarga Hudaňyň tarapyndan rasul gelse, özü de şolarda bar kitapga tasdiq etýän bolup, şonda özlerine kitap berilen ähli kitaplar Tawratyny arkalaryna taşlaýarlar. Goýa Tawratyň Hudaňyň kitabydygyny bilmeýän ýaly bolup.